Bizim maksadymyz sen ýaly adamlardan sadaka toplamak däl de öz hakymyzy, öz galanýan aýlygymyzy talap edip almak. Meselem Türkmenistanda iň az aýlyk 1280 manat. Onam 3 manat 50 tengeden bankyň kursu bilen bölsem $350 aýlyk bolýar. Şol $350 bize berin. Bir sizin sadakaňyzda bar däl. Biz öz başymyza özümiz çararys. Häzirki wagtda berilýän 1280 manat ýa-da şondan ýokary aýlyk bazara barsan hiç da ýeten ok. $50, $100 ýurt daşyndan gelýän haryda ýeten ok. Hemme ýurt daşyndaky türkmenler bolup Türkmenistana baryp $350-500 aýlyklarda işlemäne barýar. Bagtly ýaşamana, Türkmenistany ösdürmäne, häzirki wagtda daýgançylyk edere, fabrikalarda işlemäne, beýleki budoklarda işlemäne adam ýok. Şonuň üçin Türkmenistan öz ununy, kartoşkasyny, soganyny ýurt daşyndan tatyn alýar. Tebebi bir ekip ýetişdirendok, bir Türkiýede gulçuluk edip ýörüs. Çünki o ýerde alýan aýlygyň gaty az, ýeten ok işlada. Biz şolaryň hemmesini besedýärde Türkmenistany ösdürmäne başlaýar. Tez biri aldama, bilen hakymyzy berin. Sag bolun.